yerleri, iş yerleri olsun, bir zat önüm öndürgen olsun, şol işledilen yerleri, hemme zatları izine qaytarılıp beriljek. Şu täze Türkmenistanda şu Gurucu Meclisi'nin alyp barıp oturan, Milli Halas Etiş Komitetiniň alyp barıp oturan işleriniň içinde şu mailnamasynda şu zatlar bir görkezler. Her bir watandaşyň aýlyk haqqy nähili bolmaly. Ýa-da geljekde şonuň şunkü güneçelli, şoň çeken jebirleri, türmelerde bolsun, türmelerde ýok edilen insanlar bolsun, şoň ýakynlary, şu zatlary sorap talap edip biljek. Şu mailnamalarda. Şonan biz şu ýerde şu gepleşigimiziň soňuna şu ýerde linkini goýarys. Her bir watandaşymyzyň şonu okup, açyp okamagyny ýene-de bir gedek şu ýerden haýyş edýäs. Sebäbi bu bizim şu Gurucu Meclisiň alyp baryp oturan işlerini her bir watandaşymyzyň bilmekligi gaty zerur. Sebäbi ertirki gün hakyny, hukugyny talap edip bilmeli. Şol özüniň ellerinden alınan ýanky şu daşygyzdy bir adamyň ana bagjaz, eken bagjazy naçelli ellerinden alypdyrlar da. Şonu ýaljak bir ujeýtjak. Bu da adam eken ana. Şol adam özü çıkıp aýdyp görünmekdir ana. Şol adamyň bagjazy naçelli izine qaytaryp beriljek. Şu geljekde täze Türkmenistanda bolmaly mailnamalaryň içinde şeýle zatlar bar. Watandaşlar şonu hem her bir watandaşyň okap, gyzyklanyp, girip, seredip görmeklerini isleýäs. Sebäbi Türkmenistanda şunkü güneçelli hazina ýok diýsem, aty gülkünç zat da. Hazina biz şu täze Türkmenistanda gurup online görnüşine de biz girip görüp bilýäs şu hazinaň nähili ýagdaýda da. Emma şunkü güneçelli Türkmenistanyň içinde hazina barmy, merkezi bank barmy, başga beýleki banklar barmy? Olaryň hiç bir halka şolaryň hasabaty berilmedi. Ýa-da şu neftden gelen, doğal gazdan gelen, yerasty, yerüstü baýlyklarymyzdan gelen girdejiler nirä gidip halkymyz hiç gaçanam sorap bilmedi. Şu täze Türkmenistanda şolary halkymyz talap edip biljek. Şu elinden giden iş yerlerini ýa-ni aýtyşymyz ýaly inçe aýtsak, iş yerlerine çelli halkymyza qaytarylyp beriljek daşy.